20 oktyabrda häzirki Türkmenistanyň çägine Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň esaslandyrylmagyna günü 100 ýyl dolýar. Dünýä kartasyny bir asyr odalyp peýda bolan häzirki zaman Türkmen döwletiniň döredilen senesi ila tarasyna, şol sana käbir ýerli synçylaryň hem de ýazyjy şahylaryň arasyna bu ýytynç bilen bellenýär. Şol bir wagtda adamlar garaşsyzlygyň meýwelerini tereze goýýarlar. Ýöne Türkmen rejimi bu wajyp senäni görmezlige we eşitmezlige salýar. Adamlar bu möhüm senäniň ähmiýetini ara alyp maslahatlaşýarlar. Diýip Adatyk radiosynyň anonim şertlerde pikir garaýşlaryny paýlaşan Türkmenistan intelligensiýa wekili aýdýar. 1924-nji ýylda Türkmenistan döwletiniň diýip tutuldy. Häzirki döwlet hut şol 24-nji ýylda döredilen döwletiň dowamy hem şol ýylda döredilen döwletiň şerhetini öz şägi hasap edýär hem de şu döwürde döredilen paýtagt şäheri häzirem öz paýtagty hasap edýär. Diýip Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Harly 24 oktýabrda Adatyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. 19-njy asyryň ahyrlaryna Rus hoşnary tarapyndan basylyp alynan we munyň netijesinde Rus faşşalygynyň düzümine birikdirilen ilkinji häzirki zaman türkmen döwleti 1917-nji ýylda Russiýada bolup geçen Oktyabr rewolýusiýasynyň 7 ýyl çemesi wagt soňra Sowet Sosialistik Respublikalar Soýuzynyň çägine esaslandyrylýar. Sosialist türkmen döwletiniň döreýüşi barada tarih kitaplarına we beýlik çeşmelerde şol sana Adatyk radiosynyň media arhivlerine möhüm maglumatlar bar. Ýöne ýerli synçylar garaşdy Türkmenistanyň ýakyn taryhyň sahypalaryna seýrek sargynanýanyny aýdýarlar. Türkmenistan eseri häzirki Türkmenistanyň çäklerine odal Rus paşşalygynyň Türkistan guberniýasynyň Zakasp oblastyny, odal Xiva hanynyň hem de Bukhara emirliginiň bir bölegini öz içine alýan sebitlerde Türkmen Sowet ýolbaşçylary tarapyndan esaslandyrylýar. Bu bölünşik Moskwa häkimetleriniň tutuş Orta Aziýa Sowetiniň milli döwlet bölünşigi bilen bagly döwlet siýasatyny durmuşa geçirýän döwürlerini amal edilýär. Etnik gelip çykyşy boýunça esasan türkmenleriň ýaşaýan Sowetlerine bir bitowy medeniýeti, şol sana türkmen dilini we bir bitowy ykdysadyýety öňe sürýän Türkmenistan döwleti 1925-nji ýylyň 24 fevralyna Aşgabatda geçirilen bütün Türkmenistan Sowet gurultoýuny TSSR döretmek hakyna jarnama bilen yglan edilýär we şol bir gurultoýda Türkmenistan SSR-niň Sowet Sosialistik Respublikalar Soýuzynyň düzümini meýletin girýäni hakyna karar kabul edilýär. Munyň ideýany ýurt boýunça sowatlyk kampaniýalaryna bat berilýär. Ýerli administrasiýalar esaslandyrylýar we kadrlar taýýarlanyp Sowet häkimetlerine garaşly döwlet düşünjesi berkidilip başlanýar. Bu kampaniýalar bilen aýakdaşlykda synçylar we taryhçylar Türkmenistan döwletiniň esaslandyrylmagynyň ilk ýyllaryna türkmen halkynyň kolhozlaşma ýaly ýokurdan dirilen mejburi kampaniýalary, şeýle-de 1930-njy ýyllarda bat berilen köpçülikliň arasyndaky ýaly zorluk kampaniýalaryny başdan geçirenliklerini aýdýarlar. Tarih çeşmelerden ma'lum bolşuna görä daşary ýurtlaryň arasyna ilkinjilerden biri bolup Türkiýe Respublikasy 1925-nji ýylyň 25-nji noýabryna Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasyny öz başlyk döwlet hökmüne ikrar edýär. Ýöne Sowet Soýuzyna bakna Türkmenistan Moskwadan bir usat daşary siýasaty kesgitlep daşary ýurtlar bilen ara gatnaşygy ýoly goýup bilmeýär. Baknalygy garamazdan ýurt içine täze durmuş desgalary, täze mekdepler we lukmançylyk edaralary bilen tanyş bolan ýurtda durmuş ykdysady ötüşler gazanyp uly tepkitler aşlýar. Türkmenistanly syýasy synç Adatyk radiosu bilen paýlaşan pikir garaýşlaryna häzirki wagtda Sowet ýyllaryna bina edilen durmuş ulgamlarynyň hatyrdan çykyp şol döwürlerde ýetişen kadrlaryň hem azalyp başlanyny aýdýar. 2024-nji ýyldan başlap 1992-nji ýyllarda odal kesleriniň we Türkmenistan esleriniň lukmançylyk universitetlerini we institutlaryny iň soňky tamamlan we häli şinli Türkmenistanyň göçüp gitmän ýerli hastahanalarda işleýän az sanly tejribeli we öz işini kämil bilýän iň ýaş lukmanlar hem pensiýa ýaşyna ýetip işden gidip uradylar. 2025-nji ýylda bu ýagdaý diňe agyrlaşar diýip synç aýdýar. Ol garaşsyzlyk ýyllaryna ýurtda dürli hünär ugrulary boýunça şol sany lukmançylyk ugry boýunça öz işine ustat we kämil kadrlaryň ýetişdirilmänligini, şeýlelikde ýurtda kadr defisitiniň ýüze çykanyny aýdýar. Sowet Soýuzynyň dargamanyň ideýany Türkmenistan 1991-nji ýylda öz garaşsyzlygyny aldy. 70 ýyldan gowrak wagt bäri öz ygtyýarlylygy teşne garan türkmen halky garaşsyzlyk jarnamasyna uly umyt baglady. Uly ösüşlere we özgörüşlere, berent sepkitlere bil baglany.
kynçylary görä türkmen häkimetleri howluk moşluk bilen Sovet mirasyna el çekmegi, Sovet taglimatlaryny derhal aňlardan pozup aýyrmagy, şäherleriň we obalaryň Sovet Soýuzundan galan atlaryny destine üýtgetmegi başardylar. Ýöne ýurdun durmuşy ykdysady ulgamlarynyň kuwwatyny özüniň eýe bolan potensialyna laýyklykda kämil derejelere çykaryp bilmediler. Soňky 30 ýylda köp işler edip boljakdy. Türkmenistan bir cennet ýaly ýurda öwürip boljakdy. Ýöne gynansalam şol mümkinçiligi elden berkelýärler. Deyip Hudaýberdi hal aýdýar we Sovet ýyldyrylaryň garaşdyrlyk ýyllaryna gadandan ötüşleri geçiren sepkitlere deňeşdirýär. Aşgabatda tinçkem ýurtda bolup geçen syýasy durmuşykda we medeni proseslere seraýlap garaşdyrlyk ýyllaryna has köp türkmenistanlylar aýatlaryň öýdi ýurdundan daşary ýurtlara hemişilik esasy göçüp çykmagyna salgylanyar we bu ýagdaýy türkmen häkimetleriniň ýapyklygy, üzüňeligi, umuman emelsizligi bilen düşündirýär. Türkmenistan 2-nji 100 ýyllyga gadam basýar. Yerli synçylar ýurdun häkimetleriň we jemgyýetçiligiň öňüne gaýra goýulmasy we öňüne alyp bolmajak öwürlüşikleriň ýakynlaşýanlygyny çaklaýarlar. Diýip yerli synçy aýdýar. Meniň pikirimçe öwürlüşikler öňüne alyp bolmajak ýagdaýdyr. Ýürüç türkmen rejimi we jemgyýetçiligi häzirki terzde mundan buýana ýaşamagyň mümkin näligini düşünür. Häzirki globallaşma zamanyna ömürlük ýa baky üzüňelikde, ýapyklykda, doňokçulukda ýaşap bolmaýar. Şonuň üçin türkmen häkimetlerini ýakyn geljekdäki aýgatly öwürlüşikler we krizisler ahyr soňy jemgyýet bilen gürleşmäge, ählumumy domaşlygyny kesip bolup geçen wakalara reaksiýa bildirip başlamagy iterer. Başga ýol inni galmady. Deyip synçy aýdýar. Bu ýurdun syýasy giňişligine 30 ýyl çemeti wagt bäri ýitileşip dowam edýän durgunlygy, ümsümligi we üzüňeligi salgylanyar. Bu ýyl Türkmenistan möhüm ýubiley toýlaryny şo sany Türkmenistan döwletiniň esaslandyrylmagynyň 100 ýyllygyny we türkmen akyldary Mawtumly Pragynyň 300 ýyllygyny toýlady. Yerli synçylar ýyllarça ýyllyk bu ýyl şu taryhy bolan ýurdun ýalňyş we ýapyk syýasy kararlar sebäpli öz potensialyna münasip möhüm öňe gidişliklerden mahrum goýulýanyny aýdýarlar.